Hop, men bu taýmlary pozýan. Bismillah. Indi maslahat bolsa ýene ussat hem mizban hem-de inşallah bir alym ulamalymyzyň biri. Ýaşuly ahym o. Ýaşuly. Türkmenlerde ýaşuly gaty sylag, hormat goýýarlar. Hop, ussat Ahmet ahun Gurbanpur söz sen bilen. 5 dagyga 5 dagyga inşallah bernamany alyp baraýyn. Indi Hafyzjan bilen biziň bir iştiraknamyz öwrenişinden Maturidi kitabynyň içinde-de bir ýerde gördük, özü Hanefi. Elhamdülillah. Ýogsam bu mesele taksimi towhid Uzak taryhdan bäri bar selefileriň arasynda. Indi men Hafyzjandan sorajakdym bir tesrih. Mähir mähirli tähir neza. Towhidi uluhiýet bilen towhidi rububiýetiň tapawuty barmy? Meniň nazaryma el ilah huwar rab, war rab huwel ilah. Men saňa senden bir zat sorajak bolýan. Şi Taksime Towhidi meň kitabymdan haýsy sepgiden bolýar? Şuny maňa bir bildir. Meň kitabym şi Taksime Towhidiň kemi Taksime Ýok indi meniň soragyma jogap ber, indi sen kitabyňy sen gowy bilersiňdä. Taksime Towhidi ki men şu sada şu kitabymy getirdim bolýar. Men kitabyň sada gürrüň açykda. Men şuny biljek bolýan owwal, siz meň kitabymy nagadyr okyp dursaňyz. Meň kitabymda men dagyk şu wagt bar ahym haýsy sefrede bar. Näp borun men aran agaç Kitapdan nagt özüň-de sen. Ýok haýyş etýän saňa men şu bilesim gelýär sen şu şu mowzudan meň kitabymdan düşünip dursuň ki. Sowala sowal bilen jogap berme-de Muftijan. Bu bir munazaraň meselesi. Ýok haýyş edýän. Asanjada bu. Men bilesim gelýär tagsyr görä. Sen meň kitabym. Menem nazarymy aýtdym. Ýok. Uluhiýet bilen rububiýetiň hiç taksymaty ýok. El-ilah huwa-r-Rabb, war-Rabb huwal-ilah. Men şu seň Seniňem aýdýan nazaryň zadyň şeýlemi? şol hawa. Hä? Meň-de nazarym şol. Hiç tapawuty Hiç ýok. tapawuty ýok. Ha. Ýöne men ýaňky soragyma jogap ber haýyş etýän. Men seň meň kitabymy gowy okyp durma okymapsyň şony bilesim gelýär. Men şu Indi meseläni meň indi kitabymda nirden seniň getirdim? Şa Weliýullah Dehlewiden bir Taksymat getirýäň dört mertebeýi towhidde. Nirde sefeýe. Bir newedi şişde gelýär, o birisi-de sedu. Şestu heftde. Şestu heftde gelýär, hawa. O newedi pençde-de bar. Hawa, indi şo iki mowrudy. Newedu pençde bar, bir taksym bar. Indi sedu şestu hefti neme däl. Osam 96 bilen 167 ikide bir kep. Hawa. Asyl ýani Noktasy fark edenak. Ýa indi oýzy. Boldy. Bolýa inşallah. Şu 167 Şunda 167-de şu nagl eden zadyňa etigadyň barmy? Etigadym ýok, nagl etjek bolmy? Ha, etigadyň bolsa, hawa, ondan şu nagl eden zadyňda dört mertebede birisi Meratibi towhid hasry wujubil wujud. Allah Tagalaga birisi-de hasry halkyl arşy we semawat wel ard we sairil jewahir fihi Tagala we hatanil mertebetan lem tebahasil kutubu ilahiýe anhuma. Şu näjer eken? Kutubul ilahiýede bahs edilmänmi? Ýagny asmanyň Hylgatyndan, ýeriň hylgatyndan, sairil-jewahiriň hylgatyndan Şawelilla diýdi, bähs edilmedi diýdi, şeýlemiş, Kuranda bähs edilmedi. Muň manzury tagsyr şeý. Ýa manzury däl, zahyr ybarat. Zahyr ybarat we-de Tä Tählil etjek bolsak ki, Ýok, we-de her kim bir sözi tählil edibiler-de. Yzy şuny aýtýar, Ýa we-lem yzy däl, ýuhalif. yzy üç ýyl taksym diýdi. We-de, ýok, üçünji ýerde üçünji öwde, we sälisi öwde dur. Hawa. Ştada bir kep aýdypdy, kebiň öwüni ardyny. Gözleýin we-de näme diýýär? Welem ýuhalif fihime. O bir mesele. Müşrikul arap welel ýehud welel nasara muhalifet etmediğini aýdýar. Weli bähs etmeli, bähs etmeli diýilen bir gürrüň, ola muhalifet etmeli diýilen aýry bir gürrüň. Bähs etmek diýen Bähs etmänmiş, we Kuranda bähs etmänmiş. Bähs etmekligi nämäň üstüne? Ştada Allah Tagaladan başga wajibul wujud ýokdugynyň hakynda. Şolaň gürrüňi ýokmuş diýjek bolýa. Hawa. We birde bar ahim asman, arşy, zady ýaradan diňe Allah Taaladygyny şolaň hakynda şolaň yhtilafy ýok diýip aýtjak bolýa. Ýagny Kuran gelmepdir Tagsyr Bähs etmedi dä, bähs etmedi diýedi. Biz şu kelemäni wujuda getireýildi. Hawa. Şaweliyullah diýip bähs etmändir diýýär. Ýagny Kuranda bähs bolmamy? Sen Kuran şoňa muşrikany arap Gelip Kuran şolara hawa bir wajibül wujudi ba, bir zat iba asmany ýeri ýaradypdyr. Şuny şolara sabyt etmeden şim gelmedi diýýär. Dagy näme we leýin sältehum men halakas semawati wal ard. Sorasaň asman ýerleri hawa leýekulunna Allah fe ennâ tu'fekûn fe ennâ tusrefûn. Çünki Aran şondan behs edýär ýa meselem ýedi gün ýa alty günde ýaratdym diýýär. Kutubul ilahiýe behs etmedi diýeni dogrumy şeý? Tahyr wele şu şuny aýtjak bolýar. Bir geçen adamyň kefi dagy şuny aýtjak bolýar. Ki Kuran gelmäpdir müşrikany erebe şonuň haklygyny sabyt etmäne. Hop diýjäň wele. Aýtjak bolýa diýmek içindäki zady biz tählil edip gaýyp goýy edýäs. Aýdan zadyny aýdanda biz aýtjak bolýa. Aýdan kefini tap. Senem görmändirin Weliullany menem görmändirin aýtjak bolýamy hawa aýdasy gelýämi höwes edýämi o bilen işimiz ýok. Zahyr ybarat ike sen şuny bolmany istidlal nagyl edýäň bähs etmedi diýe Salybeý Külli aýdýada şu Selbi Külli Bir juz'iýe bilen Salybeý Külliýe döwri. Sen indi şoň aýtýan kefini düşüneň düşüneň özüň ogurýaň şuň menzury şi. Men men düşünmeýän Men düşünýän. Muftijan sadaja gürrüň-de. Asman ýeriň arşyň hylgatyny guran bähs etmez diýýär. Ýok, bähs Bähs etmänmi? Lem tebhas diýýär-dä. Şolara sabyt etmedi üçin bähs etmedi diýýär. Ýok, hany sabyt etmedi üçin hem diýen bir şey ýok. Hawa. Hany? Şu öz külüm merfum şol. Ýok, şol ybaratda barmyş. Ýeriň Kefiň ewardy. We lem yuhalif fihima müşriku al arab we de ýehudiler. Şuny aýtjak bolýar, we de tagsyr. Muş ýehudiler. Olara muhalifet bir behs. Ýok, we de. Muhalifet etmedi diýýär. We muhalifet näme üçin etmediler? Çünki şolaryň ýany musellematdan. Musellematdan şonuň üçin. Musellematdan bolsa bolar. Muhalifet hem etmedi. Onuň on bu gazyýesinde men Şawelilla teslim. Dogry. Hemmesi kabul etmedi, muhalifet etmedi. Weli Bu müşrikleriň salygasyny, reftaryny aýdýan muhalyfet etmediler olar. Weli, olar muhalyfet etmedi. Aýa Kuranda behs etmedimi? Kuranyň behs etmezligi aýry bir magula, olar muhalyfet etmedi aýry bir magula. Hakykat men öwrüle-öwrüle aýdyp durmaýyn. Men şuny aýdýan wede. Şuny maňa düşündir. Sen näme diýip Tagsyr şuny aýdyp durşy, şu müşrikan Mekgäň ýanyna asman, arş, ferşi. Ýok, ol Hop. Ol gürrüň. Ony sen aýtýarsyň. Ol, ýok, seni. Alla ýaranyň bolsun, men öwrüläp bir kefe oňa tarap aýtsam, sen şol. Walla, men işteba diýenimi Lem tebhas anhumul kutubul ilahiýe diýýär, behs etmänmi diýende Kuran senden soraýar. Men şu wagt senden Kuranyň içinde ýokmy diýen Men şuny bir sorajak wada. Şu wagt men şu zada bir däne alma zat gürrüň berip durun. Bir däne birini alma oklap me, şi jennetden diýsem tarap ynanarmy şoňa? O men kep, ýok ele, men kepläp dur. Ýok ele, men kepläp dur. Men kebiň ewi ardy bar, ineleken. Şony aýtýar şi. Welem yuhgali fihime muşriku al arab. Ýani şum lem teb'as lil isbati hadihil mawzu. Şu jüre baryp, ýani barmy şeýle? Ýok, emma sen düşünme bolýar sen şuny. Sen özüň aýtdyň maňa şony ýani musallamatdan diýip. Gelip Kuran şolara şuny sabyt etmekdir ki, Allahy ba, Halyky ba. Bir men Şawelillanyň pes gepine gep goşaýyn da. Baýat goşma bolar. Ha? Baýat goşma bolar. Ýok zady ýazaýynmy şeýle? Ýa, ony özüň bolýaň. Sen hulasa şoň Kuranyň musallamatyndan dogry düşünme bolarsyň. Nebejan. Nebejan. Bir läse men bir ybarat berip beýin saňa. Bize gürrüň Ýok, başga ybarat gürrüň däl-de. Deňiräk barýar, men ikiňize-de taýyn tutdum, sagatlaryňyz deňiräk barýar. Ýok, deňiräk barýar, Aýrylaryň. Ha. Bizde on şu diýýär. Bir şuny aýtjakdym. Indi bunu bar seniň indi özleri gazap eder-de. O muşkil Men ýok. özüm diýen, Evet, onda bir ýene-de tekrar edeýin. Müşrikileriň, ýehudu nasaranyň muhalifet etmedikleri bir gaziýa, Lem tebhas, Hudaý behs etmänligi aýry gaziýe. Iki däne gaziýeýi arasynda mantykda tebaýun bar. Soň ony oňa biz delil edip bilmeýäris. Şuny meniň etigadym. Indi sen bilmeýän näjele etseň, indi ondan gelen. Indi yzyna gelseň. We salise hasr tedbir semawati wel ardy we ma beýnehuma fihi taala. Hop biki şeýle. Bunda-da towhidiň bolmaly-da. Tedbiru hemme zady Hudaý edýär diýmeli. Birisi-de la ýestahiku gaýruhu el-ibadete mustahyk bolmaýar diýmeli. Indi tedbir-i semawat bilen dördülenjisi la ýestahiku gaýruhu el-ibade we huma muteşabiketani mutelazimetani li rabtin tebi'in beýnehuma. Indi şi Ikisini kabul, ýani şuň birini kabul etseň, o birini sen kabul etmeli diýip aýtýar. Ha, berekella, berekella. Bes, ýani şunuň aýdany muteşabikany mutelazimatany diýeni telazumy aklymy, telazumy şer'imi, telazumy addymy? Biri birini kabul etseň, o birini kabul etmeli diýe-de. Hetmen rububiýeti kabul etseň. Tahyr, rububiýetiň gürrüňi ýok. Sen bir zat ýalňyş ýalňyşdada. Seň ýalňyşdyran ýeriň şi, sen hyýal etýärsiň, men şol mutesellifilleň eden taksymyny men kaýyl oka diýýäň. Sen maňa bu fark etýä. Öde, mutesellifilleňkini getir. Ýok. Mutesellifilleňkini getir. Ýok, indi saňa aýdaýyn-da. Aýda sen. Hasry tedbir semawati wal ardy we ma beýnehuma fihi taala. Birsinde ennehu la ýestehikki gaýruhu lil ibada. We huma muteşabiketani mutelazimetan diýede. Telazymy näme diýende, telazymy aklymy, telazymy şer'imi, telazymy addymy? Sen ýazypdyryň bu kitaby, men ýazamok. Öde, men ýazam, men ýazam o kitaby. Men şuny aýtjak bolýan öde, sen şu taýda biraz ýalňyş. Ýa ýalňyşmaýan. Men senden soraýyn, telazym. Men senden haýyş etýän öde. Hem şu telazymy akly işi, eger bir adam iman getirjek bolsa, hem telazymy şer'i işi. Ýöne bir aýtjak bolýan. Sen şol taksimi ki. Ýok, men ony aýtmaýan. Sen aýtdyň da ony. Ýok, sen aýtdyň, men kabul etdim. Sen hyýal etýärsiň. Ýok, hyýal etmeýärin. Men senden soraýaryn. Men etçinäme diýen. Sen takyk bolsa güman etýän. Sen güman etýärsiň, men şol towhidi ki. Ony güman etmeýän. Hop. Şol towhidi. Ýok, ony güman Ony mahw et, men zehnimden aýyrdım. Mutesellifilleň eden taksimini men kabul etmeýän. Boldy-da, men aýtdym-da, men Ony soramaýan men. Şo bilen Şyň parhyny aňlaýaňmy? Sen diňle, mufti jan. Ýok, men maňa jogap ber. Onuň parhyny bilýän, oňa aňlaýan. Hop, sen ne jogap ber, men biraz sorajak bolýan. Haýyş etýän, oňa. Sen şyň taksimini goşguluň barmy ýa şu taksim hükm etýärsiňmi? Ýok, men o taksimi däl. Şa weliýyllanyň ybaratyny sen istinad edýäň, metin ybarat istinad edilmeli etigat. Hop. Sen şi Hasry tedbiri semawat wel arz bilen la ýestahiky gaýru el ibade muteşabiketani mutelazimetani diýeni telazymy aklymy telazymy şerimi ýok başga diýim. Men sogabyma jogap ber. Hadi üç tane telazym bardy öň bilýän. Telazymy akly. Ýa telazymy addymy. Hop. Wada eger imanly adam bolsaň hem telazymy akly hem şer'i işi. Şol näme diýip? Wagty ki bir adam asman ýeri ýaradan şol Hemme zatda şol edip dur diýseň, şonda maşşany laýyk ybadat bilmeýäň. Dogry. Pes Pes indi müşrikini Mekke we ýa'budune min dunillahi da Hudaý Tagaladan gaýryga ibadet edýän edýediler. Aýa Hudaý Tagaladan gaýryga ibadet edýän adamlar indi şoda indi onuň bilen telazymy bolsa-da Oň bilen telazymy bolsa, ýagny hasr tedbir semawat wel ard we ma beýnehuma. Pes mabutlaryna tedbir semawata da gaýylmyş Allah. Telazym bolsa her ibadet edýän zadyňa tedbir semawat wel ard üstüne lazym bolmaly bolsa, pes şu butlara tedbir semawat wel arda gaýylmyş telazym. Telazym akly. O musulman bolar dagy. Ha? O da şu musulman bolmaz. Bu näme telazym diýen? Telazym. Yzyna okytan wada wal muşrikun wada wafaqu Ýok. Wada zat Ýok. edäme wada Ol ol babat aýry, ony bilýän. Aýry dä, wada şuny aýdypdy, ki şu zatla bir adam iki başyny talazma akly şer'i bilen şu iman getirse, aga bir tebigy zat. Emma muşrikler näme etdiler? Wafaqu al muslimin fi tedbir umuril idam. Aga şu asmanda adam ýerde hemmesi şo diýdiler. Emma we fima abrama we jazama we lem yetruk li gayri khira. We fima abrama we jazama näme? Şuňa diýen bir zat diýip şuňa ýani ibara soň mobrem diýilýär, Niýaz we kargar mobrem diýýär. Mobrem gat'i ýani. Ha? Bir gat'i zat ýani. Jazm etýär, Şuň şeýleligine. Misdakı näme? Abrama, ya ubrima we juzima. Misdakı näme mesela düşüneýindir. Fi tedbirul umuril idam, şeýdem, ulakan zatlary Hudaý Taala etýärlerini şolaň marahim Ýagny mubrem şolar gany hiç gürrüň ýok jezmleri bar. Emma näme bolýar? Ve lem yetruk li gayri hiyara ve lem yuwafiqum fi sairil umur. Emma şu awunjak döwünjek zatlar barmy işte? Awunjak döwünjek. Hem çynan niki bolda ol ýaňky Ekreme bin Ebi Jehl wagty ki Pygamber Huda sallam şu Mekgäni feth edende gelýär şu tada bar ahim sekiz neferiň adyny berýär. Şular Käbäň galabyndan ýapyşyp duran bolsa esasan Mekgäni bolda. Käbäň galabyndan ýapyşyp duran bolsa öldüriň şolary diýýär. Şol Gitýär, derýa barýar. Derýa baranda, şo taýda her kim bir gapdaldan ýabşyp, öz mäbutlaryny çagyrman durýarlar. Osam, Nahudaý keçi näme diýýär, Adamdan biz şa tejribe etdik, diňe Alla sygyn bol. O näjire? Derýada Alladan başga nejat beren ýok diýýär. O nä porum, onda şejire. Şonda düşündi diýýär, hä, şi Pygamber Muhammet şun şu Muhammet sallam şun şeý diýip dur, şeýle bolmaly onda, şol zat eki men şoňa sygynýardym ol awunjak-döwünjek zatlamda, Emma ştada şu olakan nejat bermeýän bolsa, peşonda şu hiç zada ygtyýary ýok şolaň diýip, ýa Alla diýip. Biziňde bähsim ýok. Ejazat ber. Hop bähsim ýok. Ejazat berýän. Gürrüň şuna ýa Ýok, men we lem yuwafiquhum we lem yuwafiquhum fi sairil umur. Ýagny muşrikany Mekke o musulmanlar bilen umury ezamda. Asman ýeri ýaradan tasrif eden Ýok, onda aýtdyň düşündim. Ulakon zatlarda, ulakon işleri diňe Hudaý etýär. Emma bärdäkilere nauzubilla şolara labasy uluhiýet täalluh geýdirip, Hudaý Tagala şolara şu bölegiň ygtyýaryny şolara tabşyrypdyr diýerlemişdik. Emma o tada ýok, ulakonlar tabşyrmapdyr diýermiş. Men aýdamok närsä bolsa öwde gelýär, galat edýär. Ýok, bolsa oý öňe geçmede, men senden muny soramokdy, özüň wagtyňy telef etdiň. Ýok, men wagt telef edemok, bolsa inälekem. Zehebu ila enne salihin min min qablihim. Ýok, ony bilýär ki. Bilýän bolsaň şu şuny aýdyp dur. Ýok, ony aýtsyn. Yzdaky gürrüňde men bähsine ýetemok ki onuň. Muteşabiketani mutelazimetan bolsa telazimi akli-de diýeňde, telazimi aklide telazimi aklide melzum tapylanda naguzir lazym tapylara telazimi aklide. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin o-da, şuşuny aýtjak bolýar. Ýok. O aýdanyny sen aýtdyň, tefsirlediň, maňa geregi ýokdy o. Ony soramaýan men senden. Umury izamda Allany bilýände juzi umurlarda. Haýly hut, oşuny aýtýar. O ony aýdýar. O o möhüm däl. Ha, näme onda? Olam şim muteşabiketani mutelazimetani. Ha. Şuny diýen telazimi aklysy bar diýeňde. Diýýän. Birine ibadet etseň, şony mudebberem bilmeli bolýar. Ha? Setler set. We ýa'budune min dunillah buta ibadet edýärler, buta mudebber bilýärler şolar. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Şu şuny aýdyp dur. Te aga şyla Olakan zatlary nauzubilla diýmän. Olakan zatlary Hudaý etýär. Ýöne şeý diýipdirler-de. Hafyz jan. Muşkili şeý. Diňle meni sen. Şolar muşkiller. Hasr tedbir semawat we ard juzi umur däl. Ýok bilýän. Hasr tedbir semawaty lazym tutsaň. We ýa'budune min dunillah diýse oňa-da ibadet gaýyl bolsa, pes butly-da tedbir semawat we ard lazym. Ýok, şuny aýdypdy. Şaweliler. Hop, bir näse dur bolýar ştada. Sen Şahulylara ýüz azadyp dursaň. Ýa Şahulylar derejesindemi? Azat, intigat azat. Ýok, intigat azat. Emma sen o derejede däl. Ha, şeý diýseň onda bolar. Ýöne şi Sen wede wede şta men wede awala şaý wede sen şu meseleleri tagsyr bilen saňa düşündirip bilmändim. Düşündirip bilersiň bilseň. Düşündirip bilmändim. Şu öwle öwle. Şeý Sen o bir derejede de Şahulylla Dehlewi diýenleri inälekem wede ejade ber. Men wede Hojjatullahil Wasi, Hojjatullahil Balyga han şu kitap bir göreýin. Inälekem kitap, beýle kitap. Ýok, olara gitmedi. Hafyz jan, olara Hadi mezeme keplejek wede. Sen domy kim hakda haýda wede. Inälekem wede şi Hojjatullahil Balyga bu farsydy iki jilt elhamdülillah şimdi derhallyk. Bu da şoň erebidi. Biz hem erebini de farsy derhallyk ýöne. Ozam, ejazet wede. Kelamyň kitaplary şular. Bir ejazet ber wede. Bu da rahmetullahil wasi'a. Sen arada öz gürrüňiňde aýtdyň. Men guşum nirde? Sen öz arada gürrüň näme diýdiň? Sen diýdiň şeýle şeýle men ulamaý diýubeni kabul etýän diýdiň. Ulamaý diýuben diýki diýdiň Hindustan bolsun, ulakolly bolsun, Tahalewi rahimehullah bolsun. Uzatlary gitme-de, Hafyz jan. Ben bir diýjek ben sana. O diýen zatlaryň bana kendime. Ýok, men şu ybaratyň bähsini etjek. Men sana şuny aýtjak bolýan. Sen bir adamdan irad alypdyň, sen mujtehid däl, menem mujtehid. Menden öňünçä irad alyndy. Ýok, kim irad? Kim irad? Ha? Kim irad? Muhammet Zahidi Kowseri de. Muhammed Zahidi näle kam ode? Muhammed Zahidi Kowseri de. Muasir ulamalary sen demedip durma. Bula Ýa sen indi şaýat Şawelilla Dehlewi dogry aýdýandyr weli sen ýazypdyryň sen defa etdiň. Men defa edipdim men saňa düşündirip bilemok. Ýok düşündirersiň bilseň. Muteşabiketani. Öwürläp iki sene aýtdy başarmadym. Ýok. Şuny aýtda sen. Mutelazimetani li rabtin tabi'in beýnehuma telazumi akli diýeňde telazumi aklide ibadet melzum bolsa, o biride üçülenjisde hasry tedbir semawati wel ard, men buta ibadet edýän. Pes lazymeti tedbir semawata da bar etmeli etigat etmeli. Şun lazymeýi ibadet. Gözüňe döneýin, bagyşla-ha, şo moşşekde sen ýaly akylly bolsa şeýtjekdim şo. Şo muşrikler akylly bolsaň diýip Muşrik bilen işimiz ýok. Men muşrik bilen işim ýok. Şo muşrik şu şuna diýip dur. Şabelillanyň akly bar. Muşrikany Mekke dogry kellesi işlänok diýýär. Sen kelläň işleýär. Sen şu göde şu bir bet tebigy zat da göde. Wagty kelem mal şikel mutuşabeketan mutalazymatan bolýar dämi? Hop wagty asman ýer hem de hudaýlap dur. Şondan başga ibadet etmeli. Şo tentekli bilan ismet şunu düşünmepdirler diýýär. Ýok, gözle. Hawa. Telazümi aklyda hiç muňa düşünme geregi bolmaz. Telazümi aklyda Gaýrat melzum tapyldy bolar özi. Hatda jemagatda-da bolar. Ejem pahyr boldy. Ejem pahyr näce ýerde bilýäň? Ejem pahyr özi enem aýdaýyn-da. Biz diýe oglanrak kak diýe oturardyk diýe şeýdip diýe kele boldy. Aňyrdan gün gelerdi diýe. Hom palçyk alyp aýagyna ýapyşardyk diýe. O şony ile çekilen boldy diýe. Şo aklymy çekenak diýe. O şolar akyl çekmän şeýdipdirle. Seň aklyň çekýär, meň aklym çekýär, şu bir tebigy zat diýen. Şolar şony düşünmäpdir saky. Bi Hawa. Mutşabiketani mutelazimetanini müşrikini Mekge aýtmandyr-a. Şa Weliýullah Dehlewi Berekella. aýdypdyr. Öyle hopda. Ýok. Şa Weliýullah Dehlewi şeýle kanuny külli aýdýar. Dogry aýdýar-da. Kanuny külli aýdýar. Hakyky zatda aýtýan zat. Ha, aýdýan zady hakyky bolsa diýende men men düşünmeýän-de. Meselem, ibadet tapylsa, Baýat hasr tedbiri semawatem lazymy ibadet. Dogry. Hop şizde men şuňa ibadet edýende bir meselem Firgawna ibadet edýän. Firgawna ibadet etsem ha Firgawna fes lazymasynda bolmaly da menden hasr tedbiri semawatem Firgawna bolmaly. Men melzumyna itigat etsem lazym melzumdan la ýenfe. Gulak as haýyş, ony haýyş tagzym gulak as. Şuňa aýtsaň, başga ýere. Men öyle aga hode muallifiň özi towzini açjak. Men özüne towzi berjek ge. Zehebu we de şol düşünsizmi çykda men näme diýin. Şolar düşünmeyapdyrlar. Ona bilen işimiz ýok. Men şolar düşünme. Ýok we de şolar iki başla şol we de. Müşrikler bilen işimiz ýok. Ýok ýok edeyim we de şolar iki müşrik bolupdyrlar. Bu diýe şonuň üçin müşrik bolupdyrlar şol diýe. Awa. Hafizjan maňa lüpbe metlap aýt. Aslynda farz et müşrikin Mekke ýok. Şa Weliullah şeýle bir kanun ýazypdyr. Bir kitap ýazypdyr, müşrikem ýok, hiç kimem ýok. Sen bar, men bar, Şa Weliullah bar. Senem Şa Weliullahnyň kitabyny getirýäň. Şa Weliullah bir aýdypdyr. Hasr tedbiri semawati wel ard ibadatyň lazymeti diýipdir. Bir kanun külli. Akly mebahislerde istisna bolmaz. Akly mebahisde istisna bolmaz. Diňlendi. Men şuňa ibadet edipdirin. Şu melzum. Ibadet melzum. Lazymeti de hasr tedbiri de men şuňa lazym bolmaly. Çün lüzum-i akly diýdiň. Lüzum-i aklyda lazym melzumdan la ýenfe. Bir mantyk felsefede bir Men bir mesal mebadilerinden ahyry nähili sen? Men bir mesal bilen tanıp öyle. Şu wagt Mesal vurma, bäs edeyim. Ýok, haýyş edýän, onda düşündirjek bolýan. Düşündirip bilmedim, men näme diýeyim? Düşündirip bilmeýäňmi ýa? Ýok, men düşündirip bilmedim. Ýok, öyle, şu wagt ene-ata Ene-ata bizi dünýä getirýär. Hulasy etýän işlerini aýdyp bermeli-dä. Ýani şu wagt men erkek adam bolup, oglan uşagym bar, ýarym gün saklamaly diýse, öýden soň men zyňyp ketýän, gardaş men başarmaýan diýip. Öň diýip ölüpdir, hä, aňsy zenanasy ölende, onsoň adam öýüň iş başyna düşende, gardaş şu zenanamy şu öýüň işi öldür diýipdir. Ene-ata, ene diýeli sen, şu oglany ulaltýa, ekleýä, zat diýýä, şuň lazymasy näme? Şuň lazymy şyka aga şuň lap bara aýagyndan ogşap gezmeli. Emma şu Lazymy aklymy şo? Lazymy akly hem akly hem şäri iş ýok. Aklymy şo? Hawa. Lazymy akly näme? Näme diýdiň muny wada? Wagty ka şo wada. Durun durun. Siz fakat ýatdaşlar majaburlar. Wada? Adyr wada. Wagty ka wada. Asa iman ýok bolsun şo tarapyň. Tarapyň imany ýok bolsun. Şer'i de diýmäýdi. Bak Wada haýyş etýän. Inim masgara wagty çykarjak. Ýa etmem. Çykyň guran beş. Awa şu edalaňyzda. Ýene bir habar. Gulak wada. Ýene bir habar. Biz eda çarçyk haly ýok. Ýok, hiç. Bizde masgara wagty maňa gerek. Ýok, men. Hakyňyz ýok. Haýyş et, wada. Şeýle. Zaten taýyn tutuldy. Towsiýede berilmeli bolar. Siz fakat ýatdaş beriň boldy. Ahyr o da gulak men mesal bereyim. Wagty ise bir ene. Ýok, mesal gerek. Mesal beriň o da. Mesal Hudaý Taala Kurany mesal düşündirmedi üçin. Men saňa düşündirip bilmän ony. Wagty ise gelýär bir ene oglan saklaýar. Şu oglan mana hemşe enesine gulluk etmeli. Aýagyndan ogşamaly. Şu gelýär, şuň diýenini etmeýär. Gaýtam şoň urýar, ýençýär. Şoňa sen näme diýjek? Ýetmän o da, ejaza o da. Telazüm şeriýeti fesat derset ba, eger imany ýoksa telazüm akly hawa. Adyňa döneýin sen telazüm akly diýen. Telazüm akly taatdudul alihe ýaly fesadel kown ýaly. Sen felsefe okymadyň mantyk. Felsefe oky, felsefe okaýan mantyk okaýan men. Mantykda telazümi bilmeýäňmi? Telazüm akly diýeni aslan Lazym bilen melzum la ýenfek adyňa döneýin sen. Hop men-de şaý diýen wede. Men-de La ýenfek men La ýenfek da wagty wede. Şony diýede Şa Weliýullah diýe. Hasry tedbir bilen. Ejaza ber men metalym uraýyn. Sen düşünmeseň düşünme men düşünjek adama aýtýan wede. Ejaza men kepläýin. Wede şu wagt bir ene wagty ogluna muhabbet etýä hemme zadyny etýä. Şuň telazymy aklyýeti bar aga şuň gullugyny etsin şi. Emma etmeýä näme diýip şoňky düşümsizlik etýä. Eýne suratynda wede Muşrikany Mekgede wagtyky şolar ýaradan Halyk, Malyk, Razyk hemme zat Allatagala gözi bilen görüp durdy hemme zat şony edip dur aga şular şoňa kaýyl gelmemişdirdi ki bagan laýygy bar Allatagala ondan gaýry-da düşünmepdirler da. Näme şolar. Hop, onuň bilen işimiz ýok diýende men wada seniň seniň Şa Weliullanyň ybaratyny nagyl edýäň sen. Hawa. Telazumda-da telazumy agly diýýäň. Hasry tedbiri semawat lazym. Ybadat. Melzum, Ybadat bolan ýerde la ýenfek hasr tedbiri semawat bolar. Ýene özüň aýdýaň jüzi umurlarda Men aýdama. teserrufaty Men aýdama. Şa Weliýulla Şa Weliýulla aýdýar. Şony aýdýar. Şa Weliýulla aýdýar. Şa Weliýulla bir seter öňünde diýýär, ybadat tapylan ýerde tedbiri semawat da şoňa munhesir bolar. Näme ýüzünden aýdýar jüzi umurlarda. Şa Weliýulla Dehlewi rahmetullah magamy ilmiýeti inälekem ýaly. Sen o makamda de gelip mundan irad alma. Ýok, irad alma defasy bolar da. Defasy bolmasa düşündirip bilmen ony. Ine Pygamberden başga gepiniň alynmasy da bolar, goýulmasy da bolar. Ýok, ode sen o makamda de. Sen o makamda de. Makamda bilmesem Şah Weliullah Dehlewi rahmetullahi aleyh men aýtýan düşündirip Makam düşündirip bilersiň bilseň. Ýok, düşündirip bilmen. Üç-dört tarap aýtdym. Düşündirip bilemok. Aýdan zadyňam men. Gulak as wede, ejaza ber Men senden soraýyn. Ejaza ber wede, ine men kepläýin. Şu rahmetullahi wasa. Şu kitap ineleke meň ýanymda bar. Bar kitap mende de bar. Ejazat 5 jiltçi. 5 jilt bolup dörtsi meň elime ýetdi. Ejazat öde. 2879 sepeşi. Täze 4 jildi. Hop. Indi gulak asasy öde. Şu gelipdir şu kitaba 3500 menden sefe ýazypdyr. Teşrif beripdir. Ondan haram. Şifa ibn Sina o. Ejazat ber azat. Ibn Sina musulmanlygyna gurma, onu gurma. Musulmanlygyna gurma. Şeýle şeýle. Musulman. Sen şeý diýýärsiň. Molla Jelal diýýär. Men Molla Jelal rahmetullahi red etýär. Molla Jelal. Molla Jelal rahmetullahi Dewanyň kepiniň garşysynda bilmeýär. Fekh Ekberiň we Kim red edýär? Molla Jelal rahmetullahi. Musulmanlygyny Molla Ali Kari bilen Molla Jelal Dewanyň magamy. Kedeme alemet hakidi. Hatta Imam Rabbani red etýär. Hawa. Molla Jelal Dewanyň jaýgasyny bilýäňmi? Her gaýsy bolsun. Red etýän ne bar? Men aýtýany boş ketdi ýani. Sen aýtýany kabul diýdi. Emma şo red etýänler de bar. Gaýdama alema. Hol men gözüm bilen okydym. Hafyz jan walla näme udagar zatlara gitjekde. Sadaja da. Men senden soraýyn. Men sen walla. Men hulasy metna aýdayyn. Bu bähsi. Ahyr walla bagyşla ha men owna birine diýdim. Ikimiz gaýa bolmaýla diýdim. Men sen kebime bolýaň, men de kebime bolýan. Muna gaýa, muna gün bolmaýar. Men aýtjagmy aýtdym, sen aýtjagyňy aýtdyň. Mundan geç. Ýöne men hem bir aýtjak. Gulak ejaza men kepläýin. Gulak salyp otur. Şu kitap şerh bolupdyr. Şu wagta çenli hiç bir Dýubeniň ulamalary, ne Pakistan, ne Hindustan, hiç bir gaýsy şu taksimden bir hiç ymran irad alan zady ýok. Bir tewelde inäl eken. Şun meň hem sözümi iber şolara. Ejaza ber. Inäl eken welde. Ulamaýy Dýubendiň öz inäl eken. Şu wagt bara serç etseň, Ulamaýy Dýubendiň özi Taksimi Towhid ine Seýýid Nurulhasan Şah Sahib Buhary rahimehullah. Ine kim şyda bar ahim Şahweli Dehlewi rahmetullahi aleyhi Sefeyi penjasesinde ne hurm täýin etýär o-da? Ejaza ber. Sen o hedde de girip Şahwelilany iradalar ýaly o-da. Ine kim? Hujjatullahil Balyga jild evvel bab me ma kana aleyhi halu ehl jahiliye Hujjatullahil Balyga İmam Şah Velillah Muhtezil Rahimehullah ki şöhre afak ve azim talif he. Bi nazir kitap he. Bu ya Maarif İslami ka ek hazane he. Walla. Ejaza ber haýyş edýän wada. Bir muhtewai ilmi bar, şonuň üstünde berresi edýär. Men men şuny aýdýan wada, men şu Şaweliniň aýtýan kimi hakdygyny aw men näsirip aýtdym. Ikilenji tahyr. Kulli ulemaýy Pakistan, Hindustan, Beluçistan hemmesi şu kitaby täýit edýärler. Ulemaýy goş bar wada, ulemaýy goş gelip şony ders berip durlar. Ony kepede wada. Ejaza wada men ketläýin wada şi rahmetullahi wasi'a inälekem wada şi inälekem näme diýýär Allama rahmetullahi aleýhi rahmetullahi wasi'any kim ýazypdyr Seýid Ahmet ejaza ber ketläýin da men diýip Afal Palanpur rahmetullahi aleýhi näme diýýär wada şuňa men şerh ýazdym diýýär hop jeb ýek şerh mukemmel huý şi men 3500 meden ne iki şuňa şerh ýazdym şuňa ýazdym diýýär Darul Ulum Dewbend ki muqir Mejlis Şura ne Iske tehsin ki ol silsile mi? Istidlalda, istidlalda tarifi temjidden kesbi itibar etme. Istidlalda mefahimini isbat et. Hakyjan. Ýazsalar ýazanyny getir maňa. Ýazsalar ýazdylar, öwdüler, bir ýaly degme. Şo ýazanlary getir, Şu wagt meň nazarym bir gysgajyk zadyň üstüne fakat tekrary ýaly fakat gürrüň boldy. Bolmasa, bolmasa Nyýaz beg berresiye bir işler diýýäň soňra bir taýyn. Berme haýyş edýän ode. Maňa taýyn ber, men keplejek Ýok, çeneniň taýymy diýen bar ýa şu wagt. Men men kepleýin, maňa kewňe kepleme. Hop. Haýyş etýän. Ijaza ber. Bize ijaza ýöne o jüre öwülip, biri öwdi, Ýok, beriň ode. Men biri öwdi diýemok. Biri öwdi diýemok men ode. Asl ode la ibrete bi gaýril fukaha. Şu fukahalardan Şah Welil Zehremullaly bir magama ýetipdir. Ki mezhep düzjek bolanda özi Tefhimat-y Ilahiýesinde aýtýar, El-Budurul Bazyghynda aýtýar, Men Pygamber Hudaýsany düýşümde gördüm diýýär. Üç zady peýdalandym, bir peýdalanan zadym şi, dört mezhepden çykma, jeýit mezhep düzjek bolupdyr. Menamsy ilmide menamat. Menamat bir boşra, men ony aýdamok. Magamat wada, ejaza ber wada. Ýok wada, sen aýtýan kabul, menamat boşra. Emma wada, magamy nagadyr wada, magamyny men aýdyp aýdyp bereýin. Magamatyny aýtdym-da, tarifi temjid bilen Muhtaba täýit getirme. Tärif temjidiň Muhtaba öňünde. nakyz gelse defa et. Muhtaba nakyz gelse defa et. Menem diýende, meň ussadym bilmese aýtmaz diýen. Derhal eken meň ussadym hata edipdir. Sen Külli adamlary meň ussadymyň yzyna edipdir. Weli hata edipdir. Ymam Agzam ýaly adamlary nagd edildi. Sen hüjräňi şolaň ylmy bilen ýörtüp dursuň gardaş. Şawelillaň ylmy bilen. Ýok, Hindustan Pakistan ylmy bilen. Ýok, ýok. Men Buhara Hywa. Şuny kitap dökülse ýazyp. Olar men dersi edemok. Dersi Ýok, dersi etseň indi şurada gözleýärsiň. Şu wagt Hedaýany Gözleýärdim, şijre Ejaza bolsa Hedaýa bolsun, Şerhi Wakaýa bolsun, Muatta Imam Muhammed bolsun. Şoňa men sana Muhtasar Wakaýa bolsun. Şonuň hemmesi biziň kitaplarymyzyň özi ýüzden 99-y Hindustan, Pakistanyň ulamalarynyň gelibdi. Biz hüjrelerimiz diýersiň şolar bilen ýörtýär. Sen bu günki olar Eýranda çykdy. Ýok, ýok. Bu munyň Abam Feribi. Hop bolýar, sen şeý diýip. Başga bäs geç. Seniň bilen ýöne bir zadymyz bar. Gowy zadym bir husny niýet edýän. Uluhiýet rububiýetiň fargy ýok diýen. Mutlaň, mutlaň beter gowy. Biz bilen heýwere muşterek. Ýöne sen Tagsyr wede, men ne forum Hanefi mezhepden çykyp men bir zat taksim edemna. Şah Weliyullah rahimehullah gelipdir taksim edipdir. Men şoň taksime gaýyl. Men Hanefi mezhep, Hanefi mezhepden delil getiripdirin. Sen gelip Hanefi mezhebiň kitabyny düşünişmändiň, men näme diýeýin? Men düşünişmeýän. Düşündirmän olar. Şeýle bolsun. Gel maňa düşündir-de, muteşabiketani, mutelazimetan, bizde sadeje aýdýan, şu awamlara-da men düşündirin. Telazum-y akli diýen, telazum-y aklide lazym melzumdan la ýenfek mantygy okypdyryn. La ýenfek, la ýenfek bolsa, men şize gelýän buta ybadat edýän, pesä ybadat etdim melzum. Onsoň şuň üstüne hasry tedbiri semawat lazym. Pes men şuňa ybadat etsem, baýat tedbiri semawaty butdan bilmeli. Bolsa näme jüzi umurlarda tedbiri bar diýdiler, asmany ýerde tedbiri ýok diýdiler. Bir seter geçmänkäm nagyz geldi. Indi men gaýa boljak. Gaýa boljak. Sen şony düşünýäň, şo moşakda düşünmärsiň. Ýöne seniň muny getirme-de. Hop-da, sen başa berseň. Bolar da şa. Delil, gowy delil. Başa mowzuga geçä haşit. Başa mowzuga geçä. Bäsle bar ki indi. Anam sen otur Allah diýdi. Aglarda siz oturyň. Sen otur Allah diýdi. Hiç kim geplemez. Bir adamın hem birine uğraşlar, öz kitabını Sen de daýhan ýolma ma ýaň ýolma bir zat. Men ýolman atasy. Aradyr ýolman eýe, aradyr ýolman tanýaňmy? Garpyzda ýasaň bar. Hawa. Garpyzda da bardym, garpyzda da bardym. Munuň Arpada da bardym men. Bäslerine gitsek, Hazreti Ömer Serwazi bir ýerde 21 zat zat sanaýar. 21 zat zat sanaýar. Tamamysyny diýip, Allahdan bilýedi-de, muşkil guşalygy-da, hatda merizlere şefa bermekligi-de. Seň metadyň şol. Metadım şol. Men Allahdan bilýän şol. Allahdan bilýän. Butdan bilmeýän şol. Butdan has onca döwjürde bilýän. Merizligi goýutmak. Rabbin ogly näme bu taryhy butperestlikde gelýär. Goýunmyň hudaýy, sygyrmyň hudaýy, oglumyň hudaýy, özümiň hudaýy diýýär. Jüzi umurlarda hatda merizlik, saglyk hemmesini şo butdan bilýärmişler. Ejaza ber. Molana Ömer Selbazi rahmetullahi aleýh şony ýazypdyr. Aýa şoň eteginde Kurandan, hadysdan şoňa delil getiripdirmi, getirmäpdirmi? Inälekim, şuny sakaňda goý. Inälekim şemşir borran şi. Men esen şu üç okyp çykdym, Hudaýa köp şükür. We de ştada şu gelipdir, inälekem, Moşekany Mekgäň Malahym etigadyndan aýdaýyn diýýär daşlarda, haň göräýdim. Derrew sünnete geçdim. Bir ejaza ber, öz aýdan kepi bar daşlarda. Aý aýdan kepi hem jür etdirmiş. Delil getir. Jüri aýdan keplerde bar. Ejaza ber we de inälekem we de Agaýdym o şiginisi biza syfat. Guş baýat kep. Näme? Şeliyekden başlaýa Ta penjä çenli nagat aýat ahadys getirýär ştada. Ýa şolar oky da näme diýýär. Ýör oky oky oky. Tamam. Mundan okyp berme, mundan okyp berýär. Tamam. Ondan da gowrak kitap bar ştada. Onda bu diýýär hemme zat diýýär-de. Ihtisar şeýtan. Iman we gide müşrikan inmu. Allah halyky hemme kainat. Hemme kainat diýeni mujibe-i külliye gaziýeden. Jüzi umurlarda-da Allah halyk diýdiler diýýär. Butperesler-de şuny aýdýar diýdi. Dogry diýdi. Ha şeýlemi? Hawa şeýle. Ha pes jüzi umurlarda-da Hemme halyk Allah diýdi-de. Allahdan başga halyk bar diýdim şolar. La yekulunallah diýende dämi? Fenna Fenna tusharun. Sen ýaňy aýdyp oturmaňmy jüzi umurlarda buta halyk diýe diýip. Ýok, ta sen men diýdim bak. Jüzi umurda, jüzi umurda şolara bäzi umur tabşyrypdyr diýip aýtýar olara. Halyk diýene. Jüzi umurda halyk diýmeýär. Hiç zat diýmeýär. Tabşyrypdyr diýýär. Ol okan göde derýada, mesalan göde derýada dady ýetişmeli bolsa, bir Allah, awunjak döwünjek zat bolsa, şolara döwünjigiň mesdagy men meriz bolsam, ownukmy, ulakanmy şo? Ejaza ber göde. Hany ýaňky gürrüň? Aýt. Ownuk döwünük näme? Nälekem göde? Gulak as. Ine bolmady. Indi küllen öňkiň bilen. Ýok, göde. Ejaza ber göde. Bardy, öň aýtdym jüzi umurlary. Men aýtdama, ine Şahulylla aýtýar, o-da zehebu ila enne salihin min kablihim abadullah we tekarrabu ileýh fe atahumullah na'ud billah el-uluhiyye festehakul ibade min sair halkillah kema we de enne melikel muluk yahdimuhu abduhu fe yuhsinu hidmetehu fe yu'tihi halatel melik we yufewwidu ileýhi tedbiri beledi min beladihi. Indi şu, onda men Hafyz Janka düşündim. Şawelillaňka ýaňky Oň yzyndan hem düşündim. Jüzi umurlarda buta halyk diýdiler diýýär. Ýo ýo ýo. Beýdimi tazyr wede? Wede näme diýýär wede? Halyk diýen aga wede näme diýýär wede? Ştada wede ýälekem. We ýufewwidu ileýhi tedbiri beldihi min beladihi diýýär. Indi wede sen özüňem aýdýaň-da şäste sed şästehepde. Sed hefta sen sed sed hefta. Wede sed şästehepde şäle. Sedo. Şästehep. Hop. Ine. Bir hem öňküde Kuranyň we henizde. Hawa. Heme berin dagyda muttefik buden wajibul wujud fakat Allah Mutaalast ban zat-y mukaddes mahlugat-y buzurg ra çun hilgat-y asman ha we zemin we arş kursi betta ma'budat anhara bi tenhaýy aferide. O-da. Ma'budanyň buzurgyň näme adam küçük. Ve le in seeltehum men halakahum le yekulun. Men halakas semawati vel ard le yek. Ikna Fenna tu'fekun. O berekella şu düşünmeýän şu hudaýdan ýüz öwürýär-da. Olar jüzi umurlara halyk diýerler-de. Ýok, halyk diýmeýär, tagty. Hä, dogry. Ýok, halyk, halyk as, hemme zadyň halygy Allah Taala we We ýuhawwifuneke billezine min dunihi diýen näme? Hany hutda şu mäbutlaryny ştanyň bar hytmatyny tabşyrypdyr. Bu saňa bar ahim häk ederdi diýerdim şda. Häk ol Lut aleyhissalatü hakynda bar ahim. Inäle kim bar ahim ol biziň elahlarymyz zatlarymyz saňa däli eder sen diýen näme? Ýa illa ba'da alihatina. Şular seni but gurar diýýär. Oň şeý diýerler. Şolar näme Sen but seni öldürer diýýär. Fes şo butda tesarruf haýylda. Ýaňy aýtşyň boldy-da. Şu jüzi umurda. Bir maslahat. Men bir däne telbiýe okyp bereýin, muşrikany Mekgäň telbiýesi. Ýa telbiýe Ýok, ýok, şuny terjime edip ber. Şuny terjime etseň eýle bolýar, ode. Muşrikany Mekge nauzbilla, howasy bölen nauzbilla diýmeli, ode şeý diýen, lebbeýk, Allahum, lebbeýk la şerike lek. Hem ýüzüne ejaz ber, ejaz, ejaz ber oda, hem ýüzüne, ejaz ber oda, hem ýüzüne çekýär. Inälekem, men özümden aýdam bak. Inälekem, sefri dibisi şahsyno. Inälekem, tefsiri Kabulyji, jildi, inälekem, sefi, 269 seferde, muşrikany Mekgäň telbiýesi tagsyr oda, aý ýaşly halyk bilýärlemi ýa hemme zadyny Hudaý berdi diýýärlemi? Lebbeýk, Allahümme lebbeýk, Lebbeýk lä şerike, şuňa çenli dogry daşy, lä şerike, seň hiç bir şerikiň ýok, nauzubilla diýer demişdik, illa şeriken, meger seň bir şerikiň bar, huwe leke şo seniň üçin, temliku, sen şoň eýesi, we mä melek, ma mowsul al ýa nafi al, we mä, we Alla diýki şola malyk bolupdyrlar şoň eýesi, we mä melek ýa hiç zadyň eýesi. Şolaň telbiýesi tagsyr. Hemme zady Halyk Malyk Alla diýerler. Öz kitabyňda getirýäňdä. Menem bir kitap. Tagsyr goý mekemine geçeli. Sure-i Merýemiň 81-nji aýatynda özüň getirýäň. Getirýäň. Diňle bir bäş. Çaşyrma haýyş etýän. Maňa jogap ber. Maňa sen jogap bermän. Men senden haýyşym bar. Ýok, haýyşym bar. Şu telbiýäni sen terjime edip ber. Telbiýäni terjime hem telbiýäň bähsi däl. Hezaran pyrga müşrik bar. Ýo, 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 o-da Ol malikiýeti aýdýar, halygyýeti näme? Muşrikany. Biz halygyýetde bähsimiz bar, malikiýetde. Bu-da hal, näme diýipdi o-da? Temlikuhu we ma melek diýipdi. Malik diýer-de, sen bu ýerde diýen umury izamy Allah halk etdi diýerler diýen. Näme diýip umury izam diýen? Hemme umurlar diýdi şu ýerde. Kim? Sen. Bir-de şeý diýer ki, ola beý diýmeýärler. Sen ulakan umurlary diýýäň, kiçijik umurlary but halka diýýäň. Halka diýýän, ha, O sen näme umury nizam diýýäň? Eý. Mahlugaty bozark diýýäň bize. Orada, o da, eý. Bir nöwede. Tatyr jan, o da. Bärine bak. Eý, türkmen Bärine bak, eý. Sen bä diňle. Gykylyk etme sen. Sure-i Merýemiň sekizinji, 81-nji aýatynda Wettehazû min dunillahi aliha liýekûnû lehum izzen. Ha? Näme diýdi şo? Şolara bir barahym yzzat bolsun, uly Güýç bolsun. Güýç. Ha, güýç bermek halygyýet bolmasa güýç bermeler. Tatyr jan wede. Men bir aýdaýyn ha wede. Şu tada tefwizul umur bar, halygyýeti umur ýok wede. Şu wagt men seni şu tada gelip da barahym Faragyň şäherdar etsem, sende gudrat tapylmaýarmy? Näme sebäpli bolsa ol jeňde. Ýok, ine men. Ogly Hobel diýýär. Hobel diýýär, asmanyň Hudaýyna galyp bol diýýär. Halygyýeti bolmasa näce galyp bolmaly? Wada halygyýetiň gürrüňi ýok. O tada şony diýýär, ola ogly Hobel ýani bizi bizi galdyr diýýär. Hudaýdan oňa galdyr diýip aýdana. Hudaýyň mugabylynda gal diýýär şo. Ýok, ýok, beýdýän tada. Hatda Hudaýa bäzi wagtda Ha Habil aleyhisselam adyny bot bejeripdirler. Şo Habil gelip baryp bizi şunuň mukabylynda nusrat etsin diýerlemişdir. Bes seniň aýdyşyňdan indi beýle boldy. Juz'i umurlarda Buta Tefwizul umur bar. Tefwizul umur, tefwiz bolmany halygyýet bolmasa näjüre tefwiz bolar? Halygyýet. Näjüre tabşyrýar? Haýyr hop dawada men şony okajak men okadam akda. Gulak gulak sagdyn ýa eken. Men aýdamak Şahwelilla aýtýar. Sen bir agly burada aýtýar men saňa kitaby ýa gürrüň etmeli diýmedim bu näme? Kitabyň özi Umar Serbazyňky bilen Ýok, Şahwelillaňky da gulak as Ters Umar Serbazyňky. Ýok, ters ters. Ijazat wada. Wada näme diýýär Şahwelilla wada? Kema wada şyla diýerlemişdik. Ybadat edip, zat edip, festahakku el-ibade min sair halkillah, şu öz botlarynyň hakynda şeýle etigatlary bar. Kema enne melikul muluk, bir patyşa, ýahdimuhu abduhu, bendesi. Sefeý näçe? Ine, 173. 173. Ha. Taksim edýän ýeri o mıydy? Hawa. Hawa. Dykgat tagdyr boldy. Zehebu ila enne salihine min qablihim. Abadullaha. وتقربوا إليه فأعطاهم الله نعوذ بالله الألوهية فاستحقوا العبادة من سائر خلق الله كما أن الملك الملوك يخدمه عبده فيحسن خدمته فيعطيه خلة الملك ويفوض إليه تدبير بلد من بلاده Ha. Tedbir Ha. bedun halygyýet bolar. Bolar, ne bolmaz? Näme Sen- tedbir? Hayır, hop, men sen şu baştan şäherdar etjek bar tedbir et. Sen halyk bol. Men Allah halyk etdi diýende men. Yok, beýle de, o tedbir. Vel mudabbirati emrinde men kasip Allah halykda. Yok, on gürrüňde takdyr o de. Sen bidun halygyýet tedbir etmesem ýa. Sen şu hücreni bar, ahy, sen tedbir etmeň. Sen şunu halk etdiň sen şu. Onda bolsa hasr tedbir semavat vel ardy diýeni näme o şawelillanyň. Takdyr. Tedbiri munhaseren Allah'a bilmeli diýär. Bilşek şeýle de, musulmanyň akydasy, şu muşakada şunu çinläpdirler, Hudaý şirk etipdirler diýär. Hawa şeýle. Pes tedbirler cüzi umurlarda tedbir etmäne butlara Tefwiz bolupdyr diýär. Temlikuhu we ma melek diýär. Halygyýeti ýok. Ýok, ol bile. Hop bir zat indi saňa aýdaýyn. Aýt Indi şuny diňle. Aýda. Burhany Tamanyň aýatyna sen gowy bilýändiň. Lew kana fihima alihatun Illallahu lefesedeta. lefesedeta. Tamam. Eger butlarda bir halygyýeti cüzi bolmasa şu kelam müşrikilere gelişermi? Asman ýeriň arasynda bir hudaýdan başga başga bir hudaýy bolsa bu asmany ýeri dargadar ahyryny. Şeý diýip aýdýar-da. Şeý diýýär. Şonda müşrikler näme diýer? Buň aýdan kepini ora. Biz nä halyk diýemizok ki buty dargadyp dargatma. Bize şu Allah'ın tarafından bir nemaýende diýer. Bereket şeý diýýär. Şu etiraz etmezmi? Eder. Şu aýete. Hawa. Bu gürrüň da tadyr we Ýa. Burhany Tamany şunu aýtýar we de Burhany Tamany akylly adamlar şunu aýtýar aga şu wagt tamany sadaja gürrüň şu wagt şu hücrede iki däne Ahmet han Kuran pul tadyr bolsa ugur çaşmazmyş. Olar şunu aýtýar. Aga Hawa. we de Bir jan dinle- meseleýin we de tadyr we de şunu aýdyp otyr we de eger şu iki däne hücrede iki däne Kuran Ahmet han Kuran tadyr. Mesale gitdi. E jany berler we de mesal beren Hudaý Teala Kuran üçindir men hem mesal urmaýyn. Mesal urma orada. We de Burhan Tamany şunu aýtýar aga eger şu asman ýerde iki däne elah bolsa fesat dörýär. Näjür fesat döremeli? Näme fesat döremeli? Näjür dörejek? Sadaja gürrüň de ol bar ahim häkeder de ýagyn ýagdyrjak diýip o ýagdyrjak Ne diýip. halyk edip bilýärmi näme cüzi? Halk de tefwiz wa tagdyr. Tefwizul umurda. Ha, We de onda tefwiz bolsa Hudaý bilen näme diýip dergir bolsun. Ol öz ulakan mäfowgady işi tabşyrypdyr, oň zir tahtynda işlerde. Ýok ýok beýle de tagdyr. We de şoň fark et diýär şonuň ki. Kulaga ijazat Fark we de. etmez. We de şuny şuň üstündedir kitap açyp Ýok ber. men kitap açýan. Ijazat tagdyr. Sen şu aýtýan diýme düşündirip berin. Bir ijazat bermek kepen haýyr. Düşündirip olsa. Ijazat we de. Täsiri bolmasa Hudaýyň garşysynda nizamy behem gurup bilmez ahyryn. Hafizjan bu bir bediý ýa. Aý ýöne bärde Hudaýyň nemaýendasy, nemaýendasy bolsa bu seni çykarýar, o birini goýan nirde? We de tagdyr we de bir nese ijazat ber. Ijazat seňki. Hop ijazat ber. Ha, şamat. Hop we de şula gelip şeýtdi de we yufawwidu ileyhi tedbir Ha, şu şey diýäýli. Sen diýen aýdaýly. Şu sen şey ýaňy aýtdyň, hop diýäýli. Ýok, Tefsir tefsir. Hulasy Hulasy. Ew şondan başlap bir başa Ha, bak. ha, Gulak asa. Gulak asa de. Yzynden we de şuparym bile gelýände. Bizi köpdüme ijazat barmy? We de doýsy. Deňräk barýaňyz. Gulak asa we takdyr we gulak asa. O hem näme diýerlermiş we de feyestebqa es-sem' we ta'a min ehli zalikel bel. Şu ýan şäherde. Ve kalu la tuqbalu ibadatullahi illa mazmumetun bi ibadatin. Hudaý bilen Allah der diýerim. Ejady bir kepläýin landyr. Ýerde barjak boş, ýerde gürrüň bar. Soram şu da baraý. Aýam tefsir edil, aýam. Felem yeftenu lil farq. Soram näme bunu diýip de? Fehalefe min ba'dihim halfun. Izi, izi ýerek barypdyr. Öwse goja demişdik. Felem yeftenu lil ferki beynel esnami ve beyne men hiye ala suretihi fezannuha ma'budatun bi a'yaniha. Soňram şeý diýdi diýýärler. Bu oňa näme repti bar? He? Bu oňa näme? Şoňa repti bar. Öňçe tefwize barypdyrlar. Soňram küllün ştada öler ygtyýary bar. Şu şefaati kesen şu wagt bar ahim muşrikany Mekke ştada ve ya'budune 18-nji aýat sure Ýunusda diýýärler. Ve ya'budune min dunillahi ma la yedurruhum ve la yenfa'uhum ve yekulune haula şufa'una indallah. Şefaati gahri sabit etýärler ştada şolar. Hawa. Hafyz bir zatlaryňa düşündim. Elhamdülillah. Biz ders beren zady bilýän. Hop bolýar, bilsen şoda. Bizde bir zatda men senden soraýyn-da. Sen diýen juzi umurda şolaryň halygyýeti ýok diýeňde. Şeý diýeňde. Düşük şey diýen. Ha, şeý diýen bir şey. şey. Men diýende indi awamly sizem düşüniň sadaja aýdýan. Kuranda Hudaý Taala aýdýar, Eý müşrikini Mekge! Bir Hudaýdan başga bir Hudaý bolsady, bu asmany ýeri dargadardy ahyry. Näcede dargadar halygyýeti bolmasa? Fakat tefwiz dälmi? Şony nemaýan okum, nemaýan sen gyryp, gum bol sen git ony dikjek. Sen maňa muhalyfet edýäňmi? Onda dargatdyrmaz ahyryny. Müşrikini Mekke ähli lisan, akly maşileri bar. Kurana nagd ederler-de. Hudaý. Eý sen, sen muny aýdýaň Muhammet. Bu butlar eger awa çyn bolýan bolsa asmany ýeri dargadar diýeň, butlarda biz halykyýet etigat edenimiz ýok gidýerde. Ola halykyýet etigat edenden soň Kuran oňa ilzam edýär. Burhany tamanyg diýeni näme? Hudaý Tagalaň we tagdyr we le ala ba'duhum ala ba'd diýeni halykyýeti bolmasa bir-birine uluw isläp biljekmi? Bir-birine leşger çekip biljekmi? Birem tefwiz bolsa mufewwize mufewwiz aleý oňa leşger çekmez. Onuň guweýi garyýetinden çykarar goýberer. Seň aýtýan zadyň ýaňky aýtýan zadyň bar we Seň aýdýan zadyň hop, Hudaý tara dargadar goýberer diýýäň da. Eger meşiýeti bolsa, Welew şa'a rabbuke le'amene men fil ardy kulluhum jemi'a. Şuňa meşiýeti ýok-da, ygtyýar beripdir-da. Şola şoparyň samsyklyk edip durla, Hudaý tara dargatjaklary başarmandygymy näme? Şola şeýdipdirler-da, Hudaý näme şonda zoruna dolajaklary başarmandygymy näme? Awamy deli getir. Haýyr hop-da. Mufti boldy, haýyr hop-da. Hop, ödür gömün. Lew kana ma'ahu min ilahin izen lezehebe kulli ilahin bima halaka. Bima halaka diýse, Her ilah öz halk eden bilen gidiberer diýip, hes her ilah halk edibilýär. Ýok, o-da şony aýtýar, o-da sagdy, o-da. Şuňa däwet edýär. Bima halak. Lezehebe kulli ilahin bima halak. Kulli ilahin mujibe-i kulliýa. Bima halaka ma am. Her ilanyň halygyýeti bar diýýär. Ýok, sagdy, o-da beý diýenok. Sen şuňa-da düşünmeýäňmi? Men şuny düşünýän, o-da şuny aýt. Hop, gel şu aýatyň özüni getireýin. Getir, ine. Getir, hadi. Getir oraya. Bima halaka we ala ba'd. Soraýan bir ýaňy ahyrdyr gömänim. Hop. Hop, taým häzir ikiňize bagladym bir. Deňedim barýaňyz. Taým deň manok. Taým deň manok. Men kän geplämok-da. Ýok, tabi sen. Sukut edip otursaň, şoňky baglanýar. Otur. Aman tabi. Sen gepläňok ki, geplejeň ak öyle. Sen gepläňok ki. Geplämden soň sen kän gepleýäň. Taým eger dogry çykmasa we sen kepläp 5 dagyga ýa 2 dagyga gutarmaly, soňra Hajy ahun jogap Ýok, ýene de Ýöne siz deň barýaňyz, men taýyn deň barýan. Müşkili ýok ýa, bilýän. Ahmet ahun Kuran bu. Tazy boldy gulaga. Sen şu ýan gaýtýan aýatyň ene men öňde duda we de. We de ştada Hudaý Taala şindi ýa-da Mettekadallahu min walad we ma kana ma'ahu min ilahin. Izen lezehebe kullu ilahin bima halaka. Ýani we de siziňki Allahdan başga ilah bar diýýäňiz. Ilah bolsa halyk bolar da. Bunda ke halyk de. Ne bir ilah bolmaly ýa Hudaý Taala ştada. Hawa. Şimdi bilýärmiňiz we de? Hudaý Taala şeý diýýär we de ilah diýenler halyk bolmaly diýýär. Sizdeki bize ilah tutup diýýär. Bular diňe halyk diýýär diýýär. Siz ne diýýär? Siz şu işi näme edýäňiz? Serzeniş edýär. Gurun şonda näme? Şo samsyklar şo belanysy başla. Şo samsyklyk edipdirler, halyk diýipdirler. Ýok, ýok, beýle däl. Eger ilah bolsa, eger ilah bolsa halyk bolmaly. Siz şeýle ilah tutup duruň, şo halyk diýýär Hudaý Taala. Ilah bolsa öz halygyny alyp gider. He? Ben de okudum. Tabi, tercüme mantığı gerek ya. Ya tercümesini de sen ayt. Ve de, İden, ve de, eger, ve de, İden, eger şu Allah bilen bile ilahi var olsa, lezehebe kullu ilahin bima halaka. Bu Allah'dan başka ilah yok, biz halık da yok da diye ayet Ve de, İden lezehebe kullu ilahin bima halaka. Her Hudaý öz halk eden zady bilen gider, jeň turar diýýär. Berekella. Pes diýýär we pes jeň turmaýar, pes bu-da halyk däl. Ahsanna, şeý diýýär näme? Bu-da halyk däl. Siz halyk diýýäňiz diýýär. Ýok, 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 tagsyr we. Halyk diýmeýärler. Men aýdamok, we sen şu ybaratyň yzyna okydyň. Kurana şeýle düşünýäň men. Men Kurana şeýle düşünýän hawa. Men düşünemok, inelekem we de. Kullu ulamaýy diýubet we. Kullu ulamaýy diýubet şuny düşünýär. Şah Weliullah şuny düşünýär. Men düşünýäniň arkasynda adam bar. Delil. Ulamalar bar. Men Ýa, özüm aýdamok. ýa, ýa. Hawa, men özüm aýdamok. Ine kim delilim bar. Sen muny Hawa. Delil diýeniň ady näme mufti? Ha? Delil Deliliň tarifi näme? Kur'an'dan Bäriň bolar. o kitaba bakma. Sünnetden bolar. Men ýa tapyp bereýin. Ýok, misdaky delil, ýagny mefhumy delil näme, tarifi delil näme? Gaty rişeýi seniň müşkiliň bar. Subhanallah. O meni görüp durun şu şu. Bizde Bäriňe bak. Aýda. Ýok, ony aýyr o kitaby. Ýok, ýa saýtýan aň jogap bersin. Aý, o kitapda jogap tapylmaz ama. Ýok, ýok, gaty jogap başlar. Sen muşrikany Mekge Burhany Temanowda kaziýe näme? Lew kâne fihim âlihetun illallahu lefesedetâ. Sadece gürrüň da, sadece gürrüň Allahdan başga. Haýsy kanuny getirýär? Allahdan başga ilah barmydy fesat dörep, Allahdan başga fesat ilah ýok diýýär. Ýa kyýasy näcele kyýas? Kyýasy şertimi, kyýasy istisnaýymy? Oňa şol zehnim ýok, sen aýdyp ber. Sen aýdyp ber. Bilýän adam. Lew kâne fihim âlihetun illallahu lefesedetâ lakinnehumâ lem tefsudâ. Talynyň nakylyny istisna Izen el-âlihe lem yeteaddâ. Fes bular gaýylmyşla ilahlarda täsiri bar. Ýogsam Burhan Temanyň delil bolmaz ahyryny janyň özenini. Gardaş göze täsir barlygyna meň muşkilim ýok. Şola halyk diýmeýänler, tefwiz diýenler. Tefwiz bizde tefwiz diýse, ol ilah mugabyl etse, ýok bol seni çykarýan ýerde. Tefwiz diýeni mufawwiz ali bolýar, mufawwiz ali edina rutbesi bolýar. Men saňa magam berýän. Sen ilki maňa etiraz etjek, meniň asmany ýerimi dargatjak diýen näme? Gum bol seni çykarýan. Tefwiz şu bolarda. Izen lezehebe kulli ilahin bima halaka. Şola Seň aýtýanlaryňy artykmaç edip, küllen şo dagyň bar, şoňa tabşyrdy, näme etjek bolsa edasyny ýerlemişdik olara. Şola şeýdipdirle. Dogry Onda däl. Kuranyň Men aýdamok. istidlaly galat boljakdy onda. Subhanallah. Men aýdamok, o-da inäneke, men delilim bar. Men delilim bar Ýok, dagy. Kuranyň özünde aýdyp otyr, oňa delil Kuran, gerek. Kurany kim bilen düşünmeli? Kurany sen bilen düşünmeli däl, men ýa men bilen düşünmeli. Kurany mufassirler bilen Terjime-i düşünmeli. lugawysyny Äwwelin özüň düşünseň terjime-i bolar. ki farsyýa Şahulylar ýazypdyr. Şuny düşünmepdir ýa biz biz düşünipdir diýmeli men şara gelip. Ilmi kelamda şuny aýdýar. O näme diýip mutekellim gel şerh akaid nesewi Burhan Temany gaçdy. Şo düşündirsin saňa. Hop Gel, taky Burhan Teman. Başça bes Aýdyp şaýdy. berme, şuny Bundan düşündirme. bundan idafa bundan Temanyň tefawul wagtdan meni, meni fagl. Misdaky bir fagl, dergiri bolmasa, men oň bilen dergir boljak bolsam, özümde halygyýet bolsa dergir Ene bolaryn. ýene ganymat. Men bir Ymam Zumanyň ýanyna bardym. 61-nji, 60-njy aýat Sureýi Enkebudy kök edemde, şu müşrikany Mekge Allah asmany ýeri ýaratdyr diýende, ýok gardaş, butly ýaratdyr diýýär. Şoňa düşündirip bilmän gaýtdym. Sen-ä Hudaý şükür şoň halyk malyk diýenini bilýärsiň. Sen fakat sen şuna Zat ganymatrak. Ne ganymat bar Hudaý şükür. Sen şu tarafa. Ganymat barmyş dogry. Sen oňa düşündirip bilmän gaýtdym. Sen tanýarsyň. Boljak da. Burhan Temany gaçany şäher gaýyp geldi. Mufti bikarçylykdan şuny tamam. Benim öyle, Tanerjan. Ben maslahatym. Bu behsin goý gardaş. Aý näme diýip goýjak? Burhan Temany şäher gaýyp geldi. Film dursun, film dursun. Benim tabi, şunda sen heniz rişeyi muşkiliň bar gardaş. Sen heniz muşrikany Mekgäň agydasyndan habaryň ýok. Bileňmi? Men özüm şta birden delil getirdim. Meniň habarym ýok Mekgäň agydasyndan. Mutäs soňra men şta Hazreti Omardan Hakykatyl Wesiläni Merkez kitabynda alyp dursun. Ejaza ber wada. Taryhy butperestliğini aýtma. Habar bolmaz ýa ýazgym kanunda. Hazreti Omaryň aýtýan kebsi hadyr saňa sidq etýär wada inälekem ştada diýýär wada Innema tenkudu ural islami urwatan urwatan iza neşe fil islam men lem ýa'rifil jahiliýe. Sen jahiliýet müşrikany Mekgäň agydasyndan habaryň ýok. Habarym ýokmy? Ýok habaryň Sen ýok. Hakykaty Wesiläni menbe edip duruň şol kitabyňa Hakykaty Wesile-de taryhy butperestliğini men nirden Takdyr aglaýyn? wada sen şol kitabyňda-da ol gürrüň etdik-de sen şo zady ulakan muşkil eden kitabyňda bar şony elah bilýär elah bilmeseň manahyn çagyrmak aýby ýok ýene bir zat diýip sen şo gürrüň orta atyp şu zat şu zatda iştiba dost. Pes Seniň aýdanyňdan onda rububiýet bilen uluhiýete sen fark berjek onda. Ýok, hiç fark bermez. Sen şoňa düşünip başlaň gardaş. Men oňa, men mäzur boldum men saňa düşündirmeden. Burhan Temanyga näjere diýjek ondan soň sen? Tazyr ýaňy aýtdym dedim käbir. Bize fargy ýok diýdi uluhiýet bilen. Ýok, başlaýarman. Şu metni okyň. Zira muşrikan. Zira muşrikan. Özüň ýazan zadyň. Getir Sefe içende. Sefeyi sedşes çarda. Allah Muteal ra be unvan Halik ve Malik hud kabul daşte. Bin agide-i muselleme heme müşrikany gözeşte ve imruzi çun hinduha ve çiniha mi başe. Kema fi hüccetillahil baliga babil işrak veli anha bi alihi diger yani mabutay gayrez Allah Muteal iman daşte. Ve hamuntor ki Allah Teala ra layık ibadet midanisten digeran ra niz çun butha İsa ve periştegan ra layık ibadet midanisten. Şöyle Hava. Hava. Ve ba ibadet ilahay diger mi hasten be Allah kurbu nezdiki hasil kınen. Evet. Şöyle şiirinden de indi muteşamikane mutelazimeten var ha. Şilendi ma'bud bilye diye de şabeliyirler. Ma'bud bilmek bilenem hasr tedbir lazım diye. Bak şimdi ne cehel edecekler. Tatil kayıp olmayın. Böyle. Bir şey olabilir. Böyle. Men öyle kayıp oldum ben. Men aytsam aytmış. Men onu düşündürüm. Ya ya. Ya ya Faruk. Tekrar yönü Tamamının manasını tefaül iştirak Kull ve müşrikan Mekke akideti şefaat kahri ve de tefviz dahil olup şefaat Şefaat kahri kahri diyenin ne mi? şefaat kahri diyeni nauz billah tefsir Hüseyin'i de şimdi getiriyor. Bu da Şahuli. Tefsirden istedilal Yok ben etmedi. İtiraf Yok, öyle. etme kelam Ben getirdi. kayıt edeceğim o da men tefsir Hüseyin'i diyelim ben onunla bozansan aytyan. Böyle hiç söyleyeyim. İslamda şeyle takdir o da bir kavi kitaptan ayttın mı zayıf kitaptan aytmanı icadı ba. Men ayttım Şahulillah şey diye diptim. Şahulillah ki Diyube'nin atası. Men aytdım. Bizim nakletti Şabeliyillerin gefini tercüme edilmen doğrusunda. Hop da sen şey diyerdin ben demedim. Ne var takdir o da boş muttarasani Mekke müşkülü şimiştik aga. Tefvüz bilip sonra şefaat kahri. Yani nauz Şefaat billah kahri diyen- Huday Teala dinini diye diyebilmiş şora. Etiratları doğru diye da. Şöyle şey diyebilmiştir. Ha diyen. Ve yekulun haula şefa'una indallah var. Bu näme derdine derman ediye sen Burhan-ı Temanı'da cüzi umurlarda onların halıgiyetini ispat ediye. Senin halıgiyeti yok diyen bu gurrunla näme delaleti var? Tefviz edip sonra Tefviz etsin ben 10 defa ettim de. Tamam. Mufavviz, mufavvizden a'la makam. Mufavviz mugabil edecek bolsa ayrıdır. Tem, temanı diyeni ikili yan, yaka den bolup, Sen yaka den aytyan bolup däni. bolacak bolsa onu Huday Teala hem bu Burhan tarafta Kur'an'ı var dargadıp bana. Kesin Burhan Temanı mugabil. Takip dursun. Yok şimdi küllen Burhan Temanı. Ben ten ketanı Kur'an'ı ben bana ya kulak asmadım. Ya Burhan Temanı küllen şun Eğer sen aytyanın mevcuda, bolacak bolsa var. mevcuda. Sen aytyanın bolacak bolsa var. Şerakatli bir Eğer öyle sen var mı? Sen ihtiyacım yok. Yani Gelin var bu mı? sefer aç. Bu sefer aç. Beni aşak ya kulak asmadı. Eğer sen Sen aytyan açmasan ne jüre olacak? Ağaca, Şerakayda sen açmalı olur sen mu? vakti iken öyle, sen vakti iken öyle, müşrikan Mekke'nin akidesinin haberin yok. Ben sana nerede düşündüreyim şimdi? Benim haberim yok. Haberin yok o. Müteessfen haberin yok. Onda yankı Ben temanı şu an- var mı? O da ayet Hudaýyň haberi var. Ve men aydamak, o da Ben külle, berine bak. Yok. ulemayı. Onu, Sen onu koy Hudaýyň kelamy. Hudaýyň haberi var. nereden haberin var Huday Şu Teala? müşrikan Mekke akidasında. Son tarım o da atmış. Hop, Hudaýyň özi burhany temanyna getirýär. Temany tefawul var. Tefilde iştirak bolmaly. Tefilde iştirak, menigde iştirak bolmaly. Hem Huday bilen hem butun arasında. Sen näjere buta hiç sözü yumurlarda halygyýeti yok diýär. Men niyeme? Şahulillah. Say diye. Sen ayt ya. Saadetdini Ben Teftazani rukn ilmi kelam. Saadettin şu Halık diyeyim şöyle öyle. Hava. Han koyun getir. Gel şoma diyenini aç te. Yok sen aç. Sen akayda aç gel. Akayda aç. Halık diyelim şöyle. Hava gel bari. Gel oraya. Sefeyi pencere o şişe aç ol. Bir lazım ikinci el fakat diye bundan tapayın. Taliban haydi besin yılında. He, nemede? Allahu vahidden geliyendir o. Ve nefeze Vel muhtif lil alem huvallahu teala. Vel muhdis lil alem. Tamam. Hop. Tamam. الدليل على حدوث العالم. Şundan أعيان bir sebep وأعراض. gel, bari iyidir. وهنا الحرف الأول. هنا يلو- يلو. المحدث للعالم والله. Sonunda vel meşhur fi zalike beynel mutekellimin Burhan-ı Tebanu da vahdaniyetin arasında. خاب Ne öğün ayda? مثلا Yok sen öğün ay, ben şey, ya sen... Ha? Öyle. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Tamam. المحدث للعالم هو الله تعالى شيئا Bir de bu kitaplara. Ya bir diýip de uluhiyet rububiyet bir diýip. Hadi aýdyber. Anladın? والمشهور في ذلك بين المتكلمين برهان التمانع المشار إليه بقوله تعالى لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا Tapmadım. Gidiyor. Ha? Şu kitap İngiliz kitap alır. Bir kitap şöyle. Pencere şişe işte bir. Evvel isterler pencere şişe. Ta da irade Allah'ım şöyle. Ben başı besmele. İradımız şeyde var. Men fikir- Teftazani iradı var ondan. Yok. Şaholiler irade olmalı. Tavlilerin teftazani kişiler olur. لو كان فيهما آلهة إلا الله Niye refte? Nerede? Şey, cephede şeyden. Hava haydi. Ellerden sefer. هذا عشان أبد والمشهور في ذلك بين المتكلمين برضه Hava. Haydi ver. برهان التبانع المشار إليه بقوله تعالى إشارة النص Haydi ver. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا تقريره يعني شنو قول تفسير لا يعني أنه لو أمكن إلهان يعني iki ilah mümkün olsa ay şunu yani. لأمكن بينهما تمانع Evet. Temanu diyenin näme? Karşı durmaklık. Ha, Ben erade tefsirli. Ben erade ahaduhuma harekete zeyd. Vel ahir. Hemal bir ulakan Huday hareketi irade eder. Vel ahir hemal but sükunehu sükununu irade eder. Ve hareket sükun. İkisi de bir mahlukat der. Teşekkür. Pes biri hareketi irade etse, biri sükununu irade etse, pes ikisi de Halık bolar. Halık bolar da hareket sükuna halık bolar. Teşekkür ederim. Ha, onun şeyle bolsa, onun dergiri bolar. Teşekkür. Bişek dergiri bolar. Fes şeyle dergiri bolmandır, sizin o butlarınız Huday değil diye. Ahsen. Ha. Fes ondan cüz'i umurlarda tesiri bolmadığı bolar mı? Ben erade ahaduhuma harekete zeyd vel ahir sükunehu bolsa, birisi bir fa'le halık, o birisi o bir fa'le halık. O zaman bir iki tane halık bolar, dergiri bolar. Hop tefviz, tefviz diysen, o mufavviz onu koyacak mı öldürür koyuverir yok bol sen diye. Veya vel mudebbiratı emrende tefviz ediliptir mesela. Periştede bile hara berdi Hudayın zir fermanında itiraz edilmeydi. Hiç yok. Böyle tefvizi bolsa Allah Teala ne eder? Tefvizi değil. Ha? Tefvizi değil. Yani. Ha tefvizi de fes. Cüz'i umurlarda halık diye de. Cüz'i umurlarda halık oluyor da. Kim? Butla. Yok. Bakın ben erade ahaduhuma hareketi zey bir Huday vel ahar sükunehu. Ezelde vereyim mi? Biri hareket, biri sükun. Ezelde vereyim mi Ahmet abi? Ne vereyim? Ezelde bir methal. Evet, tamam. Methal dur ne öyle? Mesela vurma şunu Yok. tefsirde. Şuna şunu tefsir. Mesal eder. Şuna çıkacak o da. Şuna itiyor o da. Şu at hamana İran'da buradan padişah. var. Özel methal böyle. Tamam. Şuna itti o da. Padişah Malik Mulk Allah Teala. Tamam. Bu da bir tane oğlu Melik baş da bir tane. Tamam. Eğer iki tane şu İran'da melik olsa biz makamda her gaydı burada açacak olur, o bizim bahar açacak, bu bizim falan açacak, dava olur da diye. Şimdi ne dedim? Bir tane padişah diye. Buna şuna itti. Tamam. Hava taze olur. Şimdi padişahına diyeyim ya botay diyeyim. Yok padişahına itti. Ha, şu Padişah bir diye, Ha, ilah لو bir diye. لو كان فيهما آلهة diyen padişah diyor. لو كان فيهما ilahlar olsa, Ha, padişah diyor آلهة diyen. Padişah ne diye diyen işte. fark öyle misal Alihe. alihe. Misal ne ver öz yüzünde alihe. İlah, Allah Teala, Allah Teala Malik, Razık, himmet şu, Malik mulk da şu. O Malik bolsun, Malik bolanı bilen onun karşısında halikiyeti olmasa kıyamet bilecek. Haydi hop demin de şunun yanında. O zaman botları ilzam etmeyen makamında aydiya. Hava. Siz diye bu botlara halık diyeniz, eğer halık bolayan bolsa, onda asmani yeri dargadar ahirini. Tabii. Burhan-ı Tamam'ın mefhumunu çişten baktı. Botlara halık diymeyenler, botlar yani Ay, sen içeride hareket yerler diyen mi? Halık bolmasa ne cüre dargatmalı bir nizamı? Şu da gurur şansını, şola son çüş verdiler, sen düşünüyorsun. Ha, Allah kaydı kerim. Allah kaydı kerim. Kimden ne kadar var? Şunları ilzam ediye de, siz düşün, düşünün şuna diye de. Allah yaranın onu tabir bebes kadar. Netice ne oldu? Tamamı o nefes ayıptır. Tamam. Tam şimdi getirdi mecaz etli. Hop behram yaplara döndürürler. Neticene. Ya mecaz muhaddemeyi ber şefaat. Avval aydın Sen tevhid, tevhidi sen deydin, mecaz menay Avval deydin. sen. Tam böyle fark etmiyor sen, aydın bu. Ben hiç özür. Bir lahza. Ol dehal etme. Bir lahza. Sen de otur Allah bir hacı. Bir bir tane olmalı. Sen gaharjaň ýaly men-de gaharjaň gaharjaň otur alla diýdi. Film gaty, filmden gaty edin. Şu bir.